Ýigrim sekizlenji bölek Hormatly Mollaahmet ahun Gurbanpur tagsyryň saňa senedi petwany beren kim we kaýsy medreseden parygyt tahsyl bolup ijaza senet aldyňka diýen sowtysynyň jowabyýasy. Saňa ijazy fetwany beren kim we haýsy medreseden farygyt tehsil bolup möwlewilik ijazasyny aldyňka? Hamidan we musalliýan, Hormatly ahun däde, hemme zat ýalan bilen bolsa-da, mollalyk diýilýän zat ýalan bilen bolmaýar. Näme üçiniki, Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň waryslary köpdür ki, kaýsy biri mana şul zat dinden bolýar diýip, ýalandan petwa berse, Ony ulamaýy hakkanylar pyk-y ahnafyň üsti bilen bahawala we basenet red etýärler. Ahun däde sen taajjub edip oturma, mufti nirden parygyt tahsyl bolduka diýip we senet aldyka diýip. Birlenje senet hem köp bir möhüm zatdyr. Eger senet bolmasa her kim öz agzyna gelen gepni aýdyp ýörmeli özüň ýany, büdün senet we büdün subut. Hemçinan Müslim şeribiň birlenji jildi on ikilenji sapgasynda gelipdir. We haddeseni Muhammed ibn Abdullah bin Kahdadn min ehli Meru, kale semi'tu Abdana bin Osmana ýekulu semi'tu Abdullah bin Mübarekin ýekulu el esnadu mined-dini we lewlel esnadu lekale men şäe ma şäe. Imam Muslim rahimehullah aýtýar, hadys beýan etdi maňa Muhammed bin Abdullah bin Kahdat ehli Merudan. Aýtdy, Muhammed bin Abdullah bin Kahdat eşitdim men Abdan bin Osmandan. Aýtýor, eşitdim men Abdylla binni Mübärekden aýtýor te, esnat dindendir. We eger esnat bolmasa, aýdar her kim hallan zadyny. Ikilenjiden men Elhamdülillah wel minne 1429-lanjy hijri kamary 2007-lenji miladyda medrese Enwarulum Gujranwala Pakistanda Hezret Möwlana Kazy Hemidulla han Rahmetulla aleýhiň alyndan döwri hadys okap faryg tahsil boldum we senet aldym Lillahil hamd. We Kazy Hemidulla han rahmetullahi aleý Ymarat-y Yslamynyň bani we zaimi owwaly Emirül Mu'minin Molla Muhammet Omar Müjahit rahimahullanyň ustazy we Şeýh Nurmuhammet Sakybyň ustazydyr we öz türkmenlerimizden Hezret Möwlana Alladady Sahawy Şehit rahmetullahi aleýiň we başga müňlerçe hakkany ulamalaryň ustazydyr. Biz Elhamdülillah şolar ýanak Müjahidi Kebir, Emiri Ulama, Kaidi Millet bolup mümtaz ylmy şahsyýetlerden bolan alymy berjesteden okap parygyt tahsyl bolup senet aldyk. Ahun däde sen kimiň alyndan okap senet aldyň? Teňletana tagsyrmy we ýa Ýarjan ahunmy we ýa başgadan hem okadyňmy? We senedi iftany bolsa Şeýhul Hadys Hezret Möwlana Abdussettar Muhammedi Hafizahullahdan okap senet aldym şükran lillah. Ahun däde sen mutmain we diljem bol, biz sen ýany büdün senet we büdün müdrik gep urmyos. Sen bolsa köp petwalaryňda büdün senet we büdün müdrik gep urýarsyň. Ýa şyh Syrajetdin dadyma ýetiş diýip çagyrsaň dadyňa ýetişýo diýip kabul etýorsyň. Şyl gepiňe ylmy kelamdan we ylmy fykadan bir däne delil berip bileň ýok. Şol ýüzden aýtýan men saňa büdün senet we büdün müdrik gep urýarsyň diýip. Kul hatu burhanakum in kuntum sadykin.